Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanımız soraptır. Balagı topuktan edip kıyısga giymek sünnet mi deyiptir. Musulman doğanlar Musulman erkeklerin balagını topuktan geçmez yal edip giymegi sahih hadislerde Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine bize buyurulanır. Bu sünnete uyman, bu sünnete eğermen, balagını topuktan geçirip uzun giymegin hükmü barada eğer bu hareketini tekebbirlik sebeple ediyen bolsa alimler bir ağızdan haram diýerler. Emma tekebbirlik sebäpli dälle nefsine uyup soğuk salalyk sebäpli balagyny topukdan geçirip giymek barada bolsa bir topar ulamalarymyz mekruh diýipdir. Ýene bir topar ulamalarymyz haram diýip fetwa beripdirler. Bu barada Buhari, Muslim hadis kitaplarına we başga da hadis kitaplarymyzda onlarca hadis gelýär. Balak bolsun, don bolsun, ya Arapların kal uzun köýnek bolsun, şonu uzun topukdan aşak geçip duran edip uzun giymezlik barada onlarça hadisler gelýär hadis kitaplarymyzda. Misal üçin Buhari'da Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Ma asfala minel ka'bayni minel izari fe fi'n-nar." Eşigin erkekler üçin eşigin topukdan aşakda galan bölegi otdadır diýär. Şu barada gelen hadisler düşündüren alimlerimiz musulman doganlar ýankam aýdyşymýalak, balak bolsun, don bolsun, Arap köýnek bolsun tapawdy ýok. Erkek kişinin libasy uzunlugy topukdan geçmeli däl diýerler. Topuga çenni bolup biler, ondan biraz ýokarda bolup biler, emma topugy geçmeliler diýerler. Bu meselede işli musulman doganlar käbir bellikler aýdyp geçsek, bu höküm musulman doganlar diňe erkeklere degişli. Musulman zenanlara degişli däl. Musulman zenanyň aýagy awrat, şol sebäpli köýnegi aýagy görünmejek derejede uzun bolmaly. Hatta zenanlaryň köýnegi uzunlugy sebäpli ýere degende de günäsi ýok. Delili musulman doganlar Tirmizi'de, Nesai'de, İmam Ahmed'de, İbn Umar radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Men cerra thawbuhu khuyala lem yanzurullahu ileyhi yawmal qiyamah." Kim eşigini tekebbirlik edip yerden süýräp geyse, kıyamet günü Allah Teala ol kişe nazar etmez, seyretmez diýär. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisini erkekler üçin diýär. Şonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aýaly, yani bizim enemiz Ummu Seleme radiyallahu anha فَكَيْفَ يَسْنَعْنَ النِّسَاءُ بِذُيُولِهِنَّ Zenanlar köýnekleriniň eteklerini näme etsinler diýär. Yani Ummu Seleme radiyallahu anha bir bada düşünmeýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem umumi zenan erkek hemme musulmanlar üçin aýtdymka diýär. O gen görüp diýär, musulman zenanlar eteklerini näme etsinler diýär, köýneginiň aşaklaryny. Soraýar. Şonu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Yurkhina shibran." Zenanlar diýär, topukdan aşaklykkan bir garş uzun etsinler diýär eteklerini. Onna Ummu Seleme radiyallahu anha diýär: "İza tenkeshifu aqdamuhunna." Bir garş diýär yeterli bolmaz, ya Resulallah. Ýörenlerini aýaklary açylar, aýaklary görünür diýär. Onna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Feyurkhinehu zira'an la yazidna." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, onna topukdan aşak bir zira uzun etsinler diýär, ondan artık uzaltmasınlar diýär. Hadiste geçen bir zirany ulamalarymyz bir garş diýip açıklaýarlar.
Yani bir karış ursat berdi, ol yetmez dedi, yine bir karış ursat berdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Cemine ol iki karış topuktan aşağı zenanlara uzatmağa ruhsat berildi. Yani Müslüman doğanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zenanlar yörenne ayakları görünmez yali dışarı çıkanına giyyen cilbaplarının. Cilbap näme? Müslüman zenanın hijabi örtülmegi baradaki dersimizde aydıp geçtik. Müslüman zenanın iki hili eşik olmalı. Bir öyde giyyen eşigi, adati öyünne giyyen koynogi, biram dışarı çıkanına üstünden giyyen koynogi olmalı. Cilbap diliye giyin, boynu siratını belli etmeyen, depeden aşağı dolu bedenini yapıp duran giyin koynogi olmalı. Şoňa cilbap diliye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zenanlar yöränne ayakları görünmez ýaly daşary çykanna giyýän jilbaplarının aşağının eteginin uzun bolmagyna ruhsat berýär. Hatta yeri degende de musulmanlar şonuň üçin näme zenanlara günäsi ýok. We buňa goşmaşa musulman doganlar şu zenanlara degişli şu hadisden bir ibrat almaly biz. Ol hem musulman zenanlaryň örtünmeklige nähili berk durýanlarynyň ibratı başdaýdy bize nesihaty ba. İlkinji musulman zenanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zenanasy nämen aladasyny diýär? Musulman zenanlar daşaryk çykanyna ýörenlerine ya Rasulullah ayaklary görünür. Biz näme edeli? diýip soraýar. Bugun kunnaki musulman zenanlara seredeliň ýakasy açyk, başy açyk. Hemme awraty görünüp dur. Bulan geyinişi nirde? Emma asıl bolmaly musulman zenanyň geyinişi nähilek bolmaly. İkinci bellik musulman doganlar bu mesele degişli. Sünnetin üstünden gülýänler ba. Bu näme balagyny gys galdyp ber, palçyk depelecek ýalak bolup diýip ýa bir zat diýip ýa şoňa meňzeş atlar bilen at takýan kişiler ba eşdilýär. Eger bir kişi sünnet diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti diýip şu sünnete amel edýän bolsa, bu başga bir kişi hem şul amalyň sünnetdigini bilip durup şonuň üstünden gülse, şonu masgaralasa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiniň üstünden gülenligi üçin imany puç bolýar, kafir bolýar. Eşitmeýänler eşitsin, bilmeýänler bilsin. Din oýunjak däl. Din we dine degişli zatlaryň üstünden gülmek bolmaýar. Gülseň imanyň puç bolýar. Ol balagyny topukdan edip gysgaýan kişi, musulman kişi, on öz keypine görä geýenok. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme meňzejek bolup, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine amel etjek bolup geýär. Şoň üçin näme şoňa da dikkat edin, bilmän imanyňyz puç bolaýmasyn. Üçüncü mesele musulman doganlar bellik şu mesele degişli. Bu mesele amel etmekde gowşak hareket edýän musulmanlar ba. Sünnete amel etmekde musulmanlar ulusy kiçisi diýmän. Biz näme elimizden gelenden gaýratly bolmaly. Elimizden gelenden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize buyuran zatlaryny berja etmeli, gaýtaran zatlaryndan gaçmaly. Kapırlar musulman doganlar kapırlygy bilen moda diýip ýene bir zat diýip her hil geýnýärler. Ýarym ýalaňa söm gezip görler. Kim näme diýerim diýen oklar, hiç kimden çekinen oklar, utanan oklar. Kapırlygy bilen öz düşünjesini şoňalak ýöredýär, öz ýaşaýyşyny şoňalak ýöredýär, alyp barýar. Emma bir musulman adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine amel etmeli bolýar bolyn ejizläp dursa, bul gelişmeýän musulman doganlar. Bizim musulman doganlar birji ömrümüz var. İki ömrümüz ýok, birji ömrümüz var. Allah Taala kulluk etmek üçin, Peygamberimizin izine düşüp sünnetlerine amel etmek üçin birji ömrümüz var. Şonu musulman doganlar Peygamberimizin sünnetine amel edip Allah Taala kulluk edip geçirmäge gaýrat edip